edýäň öýdüp, şerefsiz. Kim? Sen. Ahallar deseň Ahallar meň ýanymda ýalbaryp ýaşap ýör bilýäňmi habaryň bolmaz zatlardan. Wepa! Efendi! Wepa gel! Otur şuraya. Diýenler sikip zyňaryn häzir bar hemmäňizi atyp zyňaryn häzir bar. Aýdym aýdyp başla! Sikerin aýtmasaňam bara. Sikeceğim hemmäňizi häzir bar. Aýaňy massadan düşüribilermisiň? Götlek. Ä? Ejeň aýdym aýtýan diýýäňmi özüňe-le? Osuryk. Sikerdim senä bar aýagyňy massadan düşürmeseň. Türkler doganlarla gürleşýär, türk doganjyklarla. Tamam da bugün 500 sanak bolsa erte 600 sanak bolar 600 sanak kaç sanak gerek? Komşudan alarım ben ya. Biz de diýýämiz oňa. Nähili Tamam, boljak bu sıkıntı yok. işler? We başga Tamam abi nähili ya gowmy? vardı değil mi sana yumurtkalar? Sögünýärler saňa eneňi sikin seniň gelsene Ukrainaga düşen bolsa eneň bilen gel eneň bilen bile sikert gaýdyp Ya her şeye zam geldi ya abicim Şunuň var her şeye tek zam galany geldi ya. dolmastik Vallahi edemen billahi zam niçe geldi abi. ýumurtga guzlaýar. Sen kusura bakma ya yem zam geldi ona zam geldi buna zam geldi suwa zam geldi. O şekilde. Oňa zam geldi, muňa zam Tamam geldi abi o sıkıntı şekilde. değil ya sana kaç tane yarına lazım mı? Hastahana değil mi? Bale. Tamam. Öňündäki seňä agzyňa siýen suka senem garaş. Azjyk döwmez. Hawa eşdilýämi? Eşdilýämi? Eşdýäňmi? Men eşdýän siz eşdýäňizmi? Eşdýäňmi? Gowmy sen guşam, balam, kak dela, normal ötýär. Gowy bet bet sen näl gowmy? O ploho ýa gide şas, ço delaş po-russki znaýyş daragaýa maýa. Da koneşno. Otkuda ty? Aşgabatdan. A gide şas? Häzir okaýan Rossiýada. Gide gide Efir şas? wepaky dämaý? Ha? Efir wepaky welin gürleýän senlaý çot. Baý bu Menä indi Wepany özi bilen salamlaşaýyn diýip girdim ýöne giremde. Hä Wepa şu Wepa wagt bar iýip içip otyr ýokarda-la ýok Wepaň özi. Aýdym bilýän ben. Onuň üçin bar. Gulak halkaly gürrüň nähili boldy ýogsa dagam. Hä? Gulak halkaly gürrüň nähili boldy ondan gördüňmi näme boldy soňuny aýtmadyňyzda hiç. Gulak halkaly gulagyny jaýladyga biz. Gulagyny jaýlanyny bileňizokmy zatlardan habaryňyz ýok. Ýok o bir neme edip sene mene edip ýöreniňizi bilýäs yzy ýok. Podpisçik bolduňmy şoňa? Ýok. Onýaly dälä näme üçin podpisçik bolduň? Hawa salowmaleýkim Wepaşka. Näle? Ganjyban. Wepa towuk. Kliçkaňy men goýandyryn ýa bir sorasa bara. Prosto sen bilen bala boldy adam. Şu wagt ony muny gürleýän iller ynanýar diýip pikir edýäňmi? Ha? Seň bilen efiriňe goşulyp bilen Wepa seňki dogry, sen praw aýdýaň, ol bile pylan zat diýýän adam seňkilikdir diýip pikir edýäňmi? Ha? Hawa, hawa, pikir ediber, malades Wepa. Sen tolko suka malades. Heý bile, men sen hakda hemme zady dokazat edip goýýan goýsam. Men gaçyp gezemok, men aýlanyp gezýän. Şu adam hastanede. Düşünýäň? Näme üçin aýdaýynmy? Maksat jan, Maksat jan, jigim jan, haýyş edýän diýip maňa jaň edýäň, efirde başga zat gürleýäňmi? Hä? Ganjyk ýyban. Ejeňi sikeýin. Borla. Neýse. Galany men saňa hastaneden häzir ýer taýynlaýyn. Men aýdaýyn-a, Wepa gelýändir nesip bolsa, men özüm äkeljek diýip, öňünden maňa aýdyp gitýän äkeljek adam. Olar ýalyjak. gepleýän balabolniçi edýän sözleň bilen gitde Comedy Clubda balabolniçi et düşündiňmi? Comedy Club seni kabul eder şo taýda gürrüň berseň şo sözleň. Diňlän bolsaň. Eý bu däli.